Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Daşowdyň Ruhwelend etrap häkimliginiň regionda emeleýän un gytçylygyna täze çözgüt tapmagyň aladasyny edýändigine Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Bu täze çözgüt gruply ýa-da özüni oňarýan adamlaryň öýlerinde barla geçirip, maşala agzalarynyň belli bir wagtda ijek unundan artyk görülen unyň konfiskasiýa edilmegini öz içine alýar diýip, adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşme ýazýar. Onuň sözlerine görä, häzir welaýatyň ýörite barla komissiýasy her hojalykda adam sanyna görä iň köpü 2 gap undan köp bolsa, resminama taýýarlanylyp artykmaç unlaryň konfiskasiýa ediljekdigini duýdurýar. Ma'lum bolşaly soň gaýlarda unyň gytylmagy we gymmatlanmagy sebäpli dowla düşen adamlar tapan pullaryny un almaga başladylar we bu ýagdaý käbir hojalyklarda 10-15 gap unyň toplanmagyna getirdi diýip emeleýän ýagdaýdan habarly synçylar gurrun berýär. Bu maglumaty Azatlygyň habarçylary hem tasdiklap, barlyklaryň könürgenç we bollumsaz etraplarynda öýünde un satýan käbir ýaşaýjylaryň öýlerinde geçirilýändigini we olara un satmadlyk barada ýörite duýduruş berilýändigini aýtdylar. Geçen hepde resmiler ýaşaýjylara eger un toplap öz öýüňizde satmagy dowam etdirseňiz, onu şol adamlara garşy jemgyýetçilikde agzalygy döretmekde jenaýat işiniň gozuljakdygyny duýdurdylar diýip, Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew daşowly ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Daşowdaky çeşmämiz welaýatyň Ruhwelend etrap häkimliginiň birnäçe işgäri we şu etrapdaky daýhan birleşikleriniň arçynlarynyň tassan ählisi döwlet bahasyndan satylmaly kepegi künjarany we uny gymmat bahasyndan satmakçy bolanda ykdysady jenaýatlara garşy göreş gullugynyň işgärleri tarapyndan jenaýatlaryň üstünde tutulandygyny hem belleýär. Azatlygyň başga bir çeşmesi hem bundan 3 ay ozal ýurdun ykdysady jenaýatlara garşy göreş gullugynyň işgärleriniň galla we däne önümlerini kabul edip, un, kepek ýa-da mal imi öndürýän zawodlarda ýörite barlyklary geçirip başlandygyny tasdiklaýar. Şol barlyklaryň netijesinde uly göwrümdäki biýdüzgünçilikleriň üstü açyldy. Köp adamlar işinden boşadyldy we käbirler tutsak edildi. Şondan bäri bu önümleriň ýeti defisiti emele geldi. Adamlar öz mal garalaryny saklap bilen oklar. Sebäbi mal imi tapdyran ok. Bar yerinde de gaty gymmat. Bu ýagdaý etiň bahasynyň gymmatlamagyna hem getirip biler diýip, adynyň agdalmalygyny soran çeşmämiz aýtdy. Daşowda dören un dowly adamlaryň serhedaşyr jenaýatlaryny hem ýüz urmagynda, ýagny aryçakdan bir kanun geçmegine hem sebäp bolýar diýip, Azatlygyň başga bir çeşmesi aýtdy. Daşowdyň Özbekistanyň Haryazm welaýaty bilen serhetleşýän ýerlerinde ýaşaýan raýatlar serhedin gara geçelgesinden aňryk geçip, Özbekistanyň ununy bärik geçirip başladylar. Sebäbi häzir köp adamyň öýünde imäge çöregi ýok. Erkek adamlar un aladysy sebäpli öz öýlerine girmäge çekinýärler diýip, yerli çeşme Azatlyk Radiosyna aýtdy. Bu ýagdaý bazarlardaky narhlaryň hem barha ýokarlanmagyna getirýär. Soňky maglumata görä ak jöweniň ýa Mekke jöweniň hem 40 kilogram gawynyň bahasy 100 manada ýetdi. Mäş noýwanyň 1 kilogramy 18-20 manatdan satylýar. Şeýle-de çeşme öz görýän ýerlerinde gadak rus unlarynyň umuman ýokdugyny aýtdy we benzinin gymmatlamagy bilen oňşup bolýar. Emma un gytçylygy gaty agyr diýjek diýdi. Şeýle-de çeşme welaýatyň ähli etraplarynda adamlaryň häkimligiň öňlerine baryp, köpçülikleýin närazyçylyk piketlerini geçirip başlandygyny, etrap imamlarynyň we ketgudalaryň adamlary töwürlä hem un wadalaryny berip zordan saklaýandyklaryny habar berýär. Mundan başga döwlet dukanlarynyň öňünde adamlar duran bolsa, organ işgärleriniň olaryň ýanyna gelip, şuň ertir un gelýär. Häzir telefon nomerleriňizi beriň, biz sizleri jaň edip çagyrarys diýip, üşen adamlary dargadýandyklary habar berilýär. Sözümiziň ahirine bellesek, Azatlyk Radiosu bu mesele boýunça Daşow welaýatynyň häkimetleri bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýokarda agdalan meseleler dogrusunda Türkmenistanyň media terişdelerinde hem häzirlikçe maglumat berilmeýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Azatlygyň habaryndan soň türkmen firmalarynyň biri türk işçileri bilen alalaşdy.
Türkmenistan'da işlän döwrünü türkmen guruluşyk firmalaryndan zähmet haklaryny alyp bilmeýändigini aýdyp, geçen ýylyň ahyrynda Ankaradaky türkmen ilçihanasynyň öňünde protestlara başlayan türk işçileriniň bir bölegi Azatlyk radiosyna özleri barada berilen maglumatlardan soň 3 türkmen guruluşyk firmasyndan biri bilen problemanyň çözülmegi barasynda ılalaşyga gelinendigini aýdyp, Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna minnetdarlyk bildirdi. Adynyň efirde agdalmazlygyny haýyş edip, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Ajaýyp Bina adly türkmen guruluşyk firmasyna işlän türk işçilerinden bir guruluşyk hünärmeni bizim problemamyzyň Azatlyk radiosyna efire berilmeginden soň Türkmenistanyň degişli taraplar ayağa galdy, öte gollalar başlady. Ýagny bizim problemamyzyň çözülmegi üçin alalaşyga gelinmeginde Azatlyk radiosynyň taýýarlan materiallary täsirli boldy. Ajaýyp Bina adly türkmen guruluşyk firmasynyň baş müdiri 5 fevralda Istanbul'a geldi we algysy bolan türk işçileri bilen alalaşyga gol çekilýänçe gepleşikler 8-10 sagata çekdi we munyň netijesinde hasaplarda bir alalaşyga gelindi. Türk işçileriniň tölenmedik zähmet haklarynyň belli bir bölegi kesildi. Galan zähmet haklarynyň %20 göterimi manat, %80 göterimi bolsa dollar görünüşinde tölenmeli diýilen alalaşyga gelindi. Onsoň türkmen guruluşyk firmasy tölegiň %20 göterimi manat görünüşindäki zähmet hakynyň %7 göterimini Istanbul'da türk işçilerine paýlap berdi. Zähmet haklarynyň galan bölegini bolsa mart aýynyň başynda tölemäge wada berdiler. Beýleki tarapdan türkmen resmiýetleri türk işçileriniň Azatlyk radiosy bilen ýygydarly ara gatnaşykda bolmagyndan bynjalyk bolýarlar. Biz Istanbul'da alalaşyga gelenimizden soň Azatlyk radiosyna zähmet haklaryny alyp bilmeýän beýleki türk işçiler bilen baglanyşykly bir habarda ulanylan suratdaky şygarda olaryň firmasynyň hem adynyň ýazylandygyny görüp, mundan gaty bynjalyk bolandygyny bildirdiler. Ýagny Azatlyk radiosynyň habaryndan soň türkmen resmiýetleri bu meseleni ýyzarlap, ýzyny ýdap durlar eken diýip, zähmet haklarynyň tölenmegi barasynda alalaşyga gelinen türk işçileriniň wekili Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Beýleki türkmen guruluşyk firmalaryndan zähmet haklaryny alyp bilmeýän türk işçileriniň wekili Ramazan bolsa şeýle diýär. Azatlyk radyosunun çok etkisi var abi. Tabii canım Azat'ta teşekkür etmeleri lazım. Çünkü gerçekten teşekkür edecek. Çok faydası oldu yani. Türk işçileriniň bir böleginiň zähmet hakynyň tölenjegi barasynda alalaşyga gelinmeginde Azatlyk radiosynyň taýýarlan habarynyň diýsen uly täsiri boldy. We muň üçin olar Azatlyk radiosyna sag bolsun aýdýarlar. Biz 23 fevralda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde zähmet haklarymyzy tölemeýän türkmen guruluşyk firmalaryny ähli maşgala agdalarymyzyň gatnaşmagyna protesta etmek isleýäris. Ayın 23'üne. Eğer yine o halden dolayı izin vermezlerse konsolosluğunda bu sefer toplanıyoruz diye. Ramazan, Türkmenistan'daki 3 Türkmen firmasının Türk işçilerine tölemeli umumy zähmet hakynyň mukdarynyň ilki başta 800.000 Amerikan dollary meçberine bolandygyny. Ondan soň arada tölenen pullar bilen bu umumy mukdaryň 500.000 Amerikan dollaryna çenli azalandygyny hem sözleriniň üstüne goşýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultana Silva gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabat şäherinde işsiz, aýlyk güllüksiz eklenji kyn maşgalalar köçelerde ady önümlerini ýa egneşik eldörlen ýuň joraplar ýaly hareketler atyp gündelik çörek bulgadanmaga çalyşýarlar. Olary şäheriň islendik ýerlerinde, bazarlaryň golaýlarynda, kiçi etrapçylaryň aralarynda, ýeratdy geçelgelerde, awtobus duralgarlarynda görmek bolýar. Her aýyň başynda bolsa pensionerlere pensiýa we kömek pullary tölenip başlaganda olary posta bölümleriniň öňünde ýa bankyň pensiýa töleglerini amal etýän sagamçylaryň golaýlarynda görmek bolýar. Köçede udagärleriň esas satýan hareketleri tomut
gülleri qaynadylan mekkejewen, alma, şettali, limon ýaly göw önümler, owa ýerlerinden gelýän ýaşaýjylaryň satýan haretlary bolsa süýt gatak, ýumurtga ýaly önümler bolup, olar gündelik çörek pul gazanmak üçin yssyda sowukda köçelerde sowda etmäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Emma soňky bir ýyldan bäri şeýle köçe sowdagarlaryna polisiýa işgärleri tarapyndan aşy ýuwut darylýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Polisiýa işgärleri köçe sowdagarlaryna ýuwut daramaklaryny tertip düzgünliğiyle bağlanıştırsalar da satıcılar bunu polisiya işgärlerinin özleri için kazanç etmeyen usul deyip hasaplayandıklarını aýdýarlar. Polisiyanın uçastık inspektorlarında tanış bilişin var olsa onda sana azar vermekleri adalar ya aradan ayrılar. Eger de polisiya işgärlerinin arasında senin arkanı tutacak tanış bilişin ya yakın hosarın yok olsa onda senin hareydin elinden alıp ya polisiya uçastık bölümüne akidip cerime salmak yalı vakaların her gün olup durýandygyny özünü qaragız deyip tanıştıran köçe sowdagar aýdýar. Ulu bazarlarda oturup sowda eder ýaly ol ýerlerde yer hem ýetenok. Yer tapylaýanda hem bazarlarda oturup sowda etmek üçin patent gerek. Yer pulynyň bahasy aşa ýokary. Aýla üçin haňa epesli pul gerek. Gündelik çörek pulymyz alada wagty bu zatlara bizde süýşürnki ýok. Ondan mundan azawla garyt alyp onuň hem üstüne uçypsa baha goýup tatyp gündelik çörek pulymyz edinýäris. Käte gören peýdamyz çörek pulymyz da ýetenok. Emma bizi şu jagada günümizde de goýanoklar diýip garagyz aýdýar. 10 ýyl awadançylyk köçeniň uğrundaky Türkmen bankynyň sahamçatynyň pensiýa we kömek pullaryny töleýän bölümçäniň öňünde pensiýa tölegler amal edilýän ulary şeýle satyjylaryň ony golayny görmek bolýar. Emma satyjylar bilen polisiýa işgärleriniň arasyndaky çakmyşyk has ulaýaýan wagtlary hem bolýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Parahat 4 kiçi etrapçysynyň bir ýaşaýjynyň aýtmany görä, şu ýylyň 3-nji fevralynda ol ýerde sowda edip oturan bir aýaly polisiýa işgär zor bilen polisiýa bölümine alyp gitmekçi bolanda ol aýal polisiýa işgärine garşylyk görkezipdir. Özara dawa ýakalaşyga ýazypdyr. Netijede haretlary çymtyrak bolan sowdagar aýal özünden gidipdir. Soňra onuň golayyndaky aýallaryň tez kömegi çagyrmagy bilen ol sowdagar aýal özüne getirilip öýüne uğradylypdyr. Köçe sowdagarlarynyň köçelerde oturup sowda etmeklerini ýazgarýan ýaşaýjylar hem bar. Emma köçe sowdagarlaryna polisiýa işgärleri tarapyndan şeýle ýuwut darylmagyny ýazgarýan ýaşaýjylar hem kän. Yssyda sowukda şol denarlaryň hem köçelerde oturup sowda etmegiň keýpinde däldigine her bir emeldaryň akly ýetýän bolsa gerek. Emma dokuňaçdan gamy ýok edilýär. Halkyň agysyny aglaýan emeldar ýok. Ýoksa murda ilatyň sosial ýagdaýlary beýle pese gaçmady diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat Balkan asfalt ýoluny mikroawtobus bilen ýeňil awtologyň ýol helakçylygyny uçurmagy netijesinde adyndan 4 adam öldü, başga da 10 goly yaralandy diýip Azatlygyň ýerli habarçylary aýdýarlar. Aşgabatdan Balkana sapar edýän mahaly waka şaýat bolan ýazyjy Wösinçi Amanmurat Bugaýewiň sözüne görä, ýol helakçylygy 9 fevralda Türkmenbaşy şäherinden ortaça 80 kilometrlik uzakda ýerleşýän Belek şäherçesiniň golaýynda bolupdyr. Ol şeýle diýär. 12 adamy çelli ýol bilen mikroawtobus bilen Volvo atdy bir ýeňil maşynykysy çakışypdyr o ýerde de 4 adama wefat bolupdyr. Çakışyk wagtynda men gözüm bilen görerim. Başga kimin näme ýagdaýyny guar etip aýdyp bizekler sebäbi men şu taýdan uğrarymda da özüme gelip bilmän ýatan 7-8 euro yaradar bardy. Onuň sözüne görä, ýol helakçylygynyň bolmagyny guruluşy günni 20 ýyldan gowrak wagt bäri tamamlanmayan Aşgabat Balkan ýolunyň yaramazlygy we ýol belgileriniň ýoklugy sebäp bolýar. Bu arada Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Volvo markaly awtolog ýoluň beýlek tarasyna geçmärligi üçin barp edilýär maňlaýma 10 koruluk mikroawtobus bilen çakışyp köçen sagyndan çepinden sagyna geçmärligini görkezýän köçe hereketiniň belgileri ýok. Şolar goýulmady.
Ýatlak geçdik. Uzunlugy ortaça 570 kilometre barabar bolan Aşgabat-Balkan asfalt ýolunyň gurulşygyny 1990-njy ýyllaryň 1-nji ýarmyna başlanyp, şonu resmi metbuatda berilen maglumaty görä, ýoluň awatlyş işleriniň 2003-nji ýylda dolu tamamlanjakdygy aýdylypdy. Ýöne ýakynna awtolog arkaly Balkan welaýatynyň Aşgabat'a gelen Bugaýewiň döwlet mediasyna Aşgabat Türkmenbaşy aralygyndaky asfalt ýolunyň gurulşygynyň dolu tamamlanyp ulanışa berilenligi aýdylsa da, onuň 300 kilometrden gowrak bölegindäki awatlyş işleriniň henizem tamamlanman gelýändigini we munyň ýolagçylary hem howpsuzlyk hem de barjak ýerine öz wagtynda barmak nukdaý nazaryndan agyr kynçylyk döredýändigini aýdýar. 570 kilometrin bolmagy her 2 kilometrinden ýoluň ýa-sagna geçmeli, ýa çetine geçmeli. Käýerde köne barpa 1970-nji ýyllarda düşelen asfalt käýerlerde inni aýradylmary asfalt tümlekleri bir depeler duny ýolly awtomobil çakışmagy adam pizanlara hälisini ýüze çykdy. Gal berse de Aşgabat-Balkan ýolunyň mundan 3 ýyl çemesi öň awatlanyp dolu ulanışyga berilen böleginiň hatardan çykyp başlandygy aýdylýar. Bellek geçdik. Türkmenistanyň awada syýahatçylyk zolagyny şeýle hem çilekeniň deňiz kenaryna dynjalmak isleýän ähli syýahatçy şu ýoldan sapar etmeli bolýarlar. Türkmen häkimetleri bu ýoluň gurulşygynyň näme üçin tamamlanmaýanlygy barada häzirçenli ilat köpçüligini maglumat ýa-da düşündiriş bermän gelýärler. Şeýle de ýurtda ýol helakçylygyny ölýänleriň sany baradaky statistik maglumatlarym el ýetersiz bolmagyna galýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň halkara aeroportuny daşary ýurtlardan barýan ýolagçylaryň goşulary çykyşda berk barlygdan geçirilýär. Türkmenistanly gyrjdan aktivisti Natalya Şabunsuň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, häzirki wagtda ýolagçylaryň goşulary deklarasiýasyz, ýagny erkin geçiş üçin göz öňünde tutulýan ýaşyl koridor çykalgasynda da jik-mejik barlygy size edilip, açyk görnüşde ýörüte rentgenden geçirilip, ýa-ni gümrükçüler tarapyndan elin barlanýar. Natalya Şabuns bu ýagdaý bilen 8 fevralda Moskwadan Aşgabata dolanyp baranyny 100% bolanyny görüň berdi. Тотальная проверка каждого. Новые правила. Düýpli barlyk her bir adama degişli. Täze düzgüne görä çemodanyny açmaly we gözegçiligi bermeli. Men düzgünnamanyň görkezilmegini soradym. İnternetde bar diýdiler. Olar ýolagçylaryň açyklatlaryny rentgenden geçirýärler. Soňra çemodanlary we sumkalary dörüp çykýarlar. Bellemeli ýeri 50 hem geýmän zatlar elleýärler diýip Şabun aýtdy. А потом начинают рыться в чемоданах, сумках, причем без перчаток. Azatlyk radiosy Aşgabatyň halkara aeroportuny amala aşyrylýan bu barlyklaryň sebäpleri we haýsy düzgünler esasyna geçirilýänligi barada aeroportuň resmiýetleriniň häzirlikçi goşmaçy maglumatlary we kommentariýalary alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň resmi websaýtynda çap edilen resmi düzgünnamada Türkmenistana barýan ýolagçylaryň Aşgabatyň halkara aeroportuny zatlaryny hasaba aldyrmak we tiz hem ýeňilleşdirilen görnüşde geçmek üçin gyzyl we ýaşyl koridor geçiş sistemasynyň göz öňünde tutulandygy aýdylyp, eger gümrükde hasaba aldyrmaly we bardygy barada habar berilmegi hökman haritlaryňyz bolan ýagdaýynda gyzyl koridor saýlaň. Ýaşyl koridor fizik şahsylaryň öz zatlarynyň dilden bälim edilmegi üçin ulanylýar diýilýär. Emma düzgünnamada ýolagçylaryň ýaşyl koridorda hem barlanmagynyň ähtimaldygy bellenilýär. Natalya Şabuns Aşgabatyň halkara aeroportunyňky ýaşyl koridorda 2 sagatyny nowatda geçirenligini, sebäbi gümrükçüleriň her bir ýolagçyny jik-mejik barlaýanlygyny belleýär. Onuň sözüne görä, ýolagçylar ilkinji nowatda dermanyň, çilimiň, içgileriň we täze zatlaryň bolup bolmazygy barada sorag edilipdir. Первый вопрос. Лекарства есть? Значит, новые вещи, сигареты, спиртное. İlkinji sual dermanyň barmy diýerler. Täze zatlar, çilim, içki barmy diýip soraýarlar. Men barlyga üns berdim. Eger kim bir näçe guty süýje alyp barýan bolsa, näme üçin alyp barýan? Söwda etmekçimi diýip soraýarlar. Beýleki ýolagçylar munyň mydama şeýledigini, käte geçirmek üçin zat berip gutulmaly bolýanlygyny gurrun berdiler.
barlayanlar käbir süýjüler ýa-da dermanlaryň bir gutusyny alyp galýarlar. Bir ýananyň ýaş çagasynyň pampersleriniň hem her birini açyp görüp çykdylar. Soň ony taşlamaly boldy diýip Natalya Şabunus gurrun berdi. Şeýle de ýolugçylaryň mobil telefonlarynyň mejbur barlynmagy, elinden alynmagy, şahsy maglumatlaryň eden etdilikli barlanylyp, gümrükçüleriň suratlar we şahsy maglumatlar barada kemsiz sorawlaryň edilmeli ýaly ýagdaýlara duçar bolýanlyklaryny türkmenistanlylaryň ençemesi soňky aýlarda Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. 2017-nji ýylyň aprel aýynda Stockholmda bir ýük maşynyny adamlaryň üstüne sürüp 5 adamyň ölümine sebäp bolan 39 ýaşly özbek raýaty 13 fevralda kaziýet öňüne getirilýär. Şwetsiýa başpena sorap gelen Rahmat Akilov terrorçylykda aýplanýar. Rahmat Akilova yük maşynyny ogurlap, ony Şwed paýtagtyna köçeden barýan adamlaryň üstüne sürüp 5 adamy öldürmekde günä bildirilýär. May aýyna çelli dowam etjek kaziýet prosesinde onuň işine terrorçylyk we terrorçylyga synanşyk esasynda garalar. Höküm iýun aýynda çykarlar diýip garaşylýar. Çak edilişine göre kaziýetde üns merkezinde durjak esasy zat Akilowyň motivleri, onuň bu hüjümi bir kastan amala aşyrmanlygy, bu ýerde dini sebäpleriň bar ýa ýokdugy bolar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek we täjik gullaklarynyň şeýle hem Şwetsiýanyň TT habar gullagynyň bilelikde alyp baran derňewlerine Akilowyň 7-nji aprel hüjümünden öň we ondan soňra da Täjikistanyň Islam döwleti toparynyň jeňçileri diýilýän adamlar bilen göni ýetişikde bolandygy ýüze çykdy. Islam döwleti atly ekstremistik topar Stockholmda bolan hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alanok. Täjikistanyň Eseri işler ministeri Ramzan Rahimzadanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Akilowyň Islam döwletiniň täjik agzalary diýilip guman edilýän adamlar bilen iltişigi hakda Şwed häkimiýetleri duşanmeden maglumat soramandyr. Häzir Şwetsiýada türmede saklanýan Akilowa günäli tapylan halatynda ömürlük türme tosaglygy garaşýar. Hüjümden bir näçe sagat soňra ele salynan guruluşyk işçisi Akilov polisiýanyň aýtmagyna görä ertesi gün hüjümde kafirleri kırmak islendigini boyun alypdyr. Akilowyň aklawçysy Johan Eriksen ýanwarda öz klientiniň terrorçylykly işi edendigini boyun alandygyny we etmişlidigini, ömürlük türme tosaglygyna höküm edilmese Şwetsiýadan kawulmagyny boyun alandygyny aýtdy. Erikseniň bellemegine görä Akilov özü hüjümden aman galaryn öýtmendir. Kesirilen barlyklar boýunça Şwed polisiýasy onuň mobil telefonundan Zelo we Telegram adly programmalaryň üstü bilen terroristik baglanşykly diýip suratlandyrylan adamlar bilen gatnaşyk saklandygyny ýüze çykarypdyr. Gatnaşykda Abu Aýşa we Abu Umar ýaly lakamlar ulanylypdyr. Azatlyk radiosynyň anyklamagyna görä bular Islam döwletiniň täjik agzalary tarapyndan ulanýan galp atlar. Azatlyk radiosynyň özbek gullagynyň habarçysy Sirajetdin Talibow bular Islam döwletiniň diňe ýokary derejeli jeňçiler tarapyndan ulanýan lakamlar diýer. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.